Sakarçägede bir bankomat işleýär. Lewawyň dermanhanalarına töleg terminallary işlemeýär. Adamlar soraýar, plastik kart näme gerek? Türkmenistanyň dürli regionlaryna ilatyň bankomatlardan öz bank kartlary arkaly maliýe serişçilerini nagtlaşdyrmaklary bilen bagly problemalar dowam edýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. 8-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy Mary welaýatyna ilatyň bankomatlarda nagt ýetmeçiligi bilen bagly problemalar bilen ýüzbeýiz bolýanlygyny habar berdi. Şu günler Marada yenede nagt pul gytyldy diýip habarçy işleýän bankomatlaryň öňünde uzun nobatlaryň döreýänligini habar berdi. Tutuş Sakarçäge etrawyna diňe ýekece bankomat işleýär. Onuň öňünde 88 adam nobata ýazylypdyr. Mary şäherine ýagdaýlar gowy däl. Meniň özüm Marynyň Berens Sowda merkeziniň öňündäki bankomatdan pul nagtlaşdyrmak üçin 2 sagada golay garaşdym diýip habarçy aýtdy. Ol ençeme Maryly ýaşaýjy bilen geçiren gurrundeşliklerine salgylanyp Mary şäheriniň otly mendiline yerleşen bankomatyň öňünde 8-nji oktýabr güni 100den gowrak adamyň nobata ýazylanlygyny habar berdi. Lewap welaýatyna hem ýerli ýaşaýjylar bankomatlary bilen bagly problemalara duçar bolýarlar. Hasbahanalarda, dermanhanalarda we beýleki möhüm döwlet edara kärhanalaryna nagtdäl hasaplaşyga değişli mümkinçilikleriň ýokdugy ýerli ýaşaýjylaryň dürli kötençlikleri başdan geçirmeklerine sebäp bolýar. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysy 9-njy oktýabrda howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertlerini beren maglumatyny agdalýan problemalar şol sanyna ilatyň nagt ýetmeçiligi nagtdäl hasaplaşyga değişli enjamlaryň oturdulmalygy we beýleki sosial ykdysady meseleler ençeme Lewaplynyň gadan çözülegine has köp daşary ýurtlara çykmaga ýykyn etmeklerine getirýär. Lewaply bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen geçiren gurrundeşligine zeýrenli. Bankomatlar işlemese töleg terminallary işlemese plastik kartlar näme gerek diýip Lewaply ýaşaýjy ardyny Azatlyga aýtdy. Häzir adamlar hatda mugallymlar we lukmanlar işlerini taşlap daşary döwletlere işe gidip başladylar diýip habarçy gurrun berdi. Beýleki tarapdan Türkiýe baran soň hem Türkmenistanyň käbir problemalar Türkmenistanlaryň ýygynyň galmaýar. 7-nji oktýabrda Azatlyk radiosy bilen gizlenlik şertlerini Türkiýeden habarlaşan Türkmenistanyň bir student mundan beýlek daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanyň studentlere Türkmenistanyň Western Union arkaly pul uratmak üçin täze çäklendirmeleriň girdilendigini habar berdi.